Magtymyl pragy. Gana geldim. Atabilinden düşdüm. Ene rahmine geldim. 40 köýün bile çykyp bir zerre gana geldim. Bir mahi bi canım derya ummana geldim. 4 ay 14 saatda dirildim. Jana geldim. 9 ay tamam oldy. Şonly jahana geldim. Ata menem söýdüler. Götürdüler kucağa. Giyimlerim giydirip buladılar gunnaga. Gäh emedeklerdim, gäh tururdum ayaga. Ene süýdün emerdim, dönerdim sola saga. 2 ýaşa ýetemde iýmägen ana geldim. 3 ýaşma ýetemde oýnaýan gülerdim. 5 ýaşma baramda eneden zat dilerdim. 7 ýaşa ýetemde dost düşmanım bilerdim. 9 ýaşa ýetemde 5 wagt namaz kılardım. 10 ýaşma ýedemde edeberkana geldim. 12-de her kime gıngıralyp söz gatardım. 13 ýaşa ýetemde agyr mejlis tutardym. 15-me ýetemde tiri tüýpe gatardım. 17-me baramda aşk sevdasyny götürdüm. Aşkyň sevdasy bilen sürüp meydana geldim. 17-den geçen soň şöhrat öýüne girdim. Allym bir nädenini zowkla sapa sürdüm. Bugun şoý gülzaryň elwan gülüni tirdim. 20-ge ýetenne pelek jebrini gördüm. Pelekally ýarymy ejel gamhana geldim. 30'a girdi ömrüm. Girdim tir kemana. Köňül hurguj eýledi. Bollum däli divana. Atmyny yara walap sürüp girdim meydana. Rüstem'i destan kimin söwüş kıllım merdana. 40'a yetenni ömrüm okuyup Gurhana geldim. 40'dan ötür bolanna gittim 50 ýaşyma. Gelli ölüm nişany rehne girdi dişime. Her kim garry diýerdi, hayran galym işime. Gojollum, düşkün ollum, gowwa geldi başıma. Eli hasa ötürüp doğru mekana geldim. 60'a gitti ömrüm, görmez ollu gözlerim. Gojollum, düşkün olly, gışa dönni ýadlarym. Meniň sözüm etmesler, hem ogul, hem gaýylarym. Äleme hoş gelmedi, meniň şirin sözlerim. Äleme ýalvarmakdan düşdüm, amana geldim. 70'e bardy ömrüm, ağlar idim, zar. Gözümden ýaş giderdi, misli ebrin ovahar. Guloklarım gapılıp, gözlerim tuttu guvar. Daşıma yığırlılar, kovum gardaş, her ne var. Giyimlerim soyully, tag trovana geldim. Yatyrerdim bisterde, nägah Azrail geldi. Bilbil dilim bağlanıp, gyzyl yüzlerim solly. 100.000 cepa jevre bilen cismimden janym ally. Dünýäni puç geçirdim, barça armanım gally. Gelli ölüm nişany, ajal gamhana geldim. Gassal gözüm çyzganyp, meydim ýudular päk. Agaja temünnürüp, eltdiler ol suyu hak. Ezrail'in jeňinden ruhum olly, çäk. 2 gürüzlü topully, semknahu gazapnak. Ruhum teslim etdiler, dirildim, jana geldim. Soradylar, ey adam, di görüm halyň nedir? Dünýäde hayır etmedin, bu kılu kalyň nedir? Gittin şeytan raýyna, jogap sowalyň nedir? Imdi toprak astyna, almy kemalyň nedir? Gürdi sally depemden çäk hemana geldim. Janan idim, ya Ali, tapıllı Şah Merdan. Agay müşkül güşat, ol emir müminan. Magtym mulu diyer, canım dime, sen oňa gurban.
ol münkir nekirler durmadylar bir zaman, şol ýerde Rabbim görüp dogry mekana geldim.